Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün Gurucu Meclisimizdäki dowam edip gelýän raşizm hakyndaky ýygnaşygymyzyň 10-njy oturuşy bugün jemleýiji boljak. Ýa-ni raşizm baradaky meselede edil dol netije gelindi manysynda däldir, ýa-ni mesele ýapyk manysynda däldir. İslendik wagty täzeden gozulup biljek meseleleriň biri. Has berkitmek üçin, düzeltmek üçin täzeden gozulmany açyk bir meseledir. Bundan öňkü 4 oturuluşyň, ýani ýygnaşygyň netijesinde şeýleräk bir näme orta çykýar şonu bunu ara alýas, bundan soňky meselelerimize geçmek üçin aýyrýas bu temany aradan häzirlikçe. Raşizm barada jemleýiji ýygnaşyk. Birinji, raşizm hakykatda bar we Russiýanyň 100 ýyllardan bäri gelýän siýasy ideologiýasy. İkinci, raşizm döwre görä özüni alyp barýar, emma asyl ideologiýasyndan ýüz öwürmeýär. Üçüncü, raşizm Türkmenistanda dolu ornaşan. Dördüncü, Türkmenistanyň ähli guruluşlary wagtyň geçmegi bilen raşizmiň eline geçipdir. Beşinci, raşizm sebäpli Türkmenistandaky ähli guruluşlar halkyň garşysyna emma Russiýanyň peýdasyna işleýär. Diýilen netijeler ortaya çykdy. Kardeşler, indi şu meseleleri ýa-ni biz 9 ýygnaşykda gurrun etdik. Indi bugün gysga her kim öz pikirini edip hem gaýtalap hem näme zadyň gurrun edildi, näme üçin bu zatlara ara alındy. Şonuň üstünden geçip son ses verilişige geçeriz. Owo diýenler, saklananlar we karşı çıkanlar hökmünde. Şeýlerek o söz alyp bilersiňiz, eliňizi aldyryp pikir aýtmak isleýän bar bolsa. Indi raşizm hakykatda bar we Russiýanyň 100 ýyllardan bäri gelýän siýasy ideologiýasy diýdik. Ýa-ni bu meselede biz ýalňyz däl, bunu goldaýan ýurtlaryň sany yeterli, ýa-ni öňkü postsowetleriň içinde we bundan soňky da ýene Russiýanyň täsirinden uzaklaşdykça öňkü postsowet ýurtlary raşizm meselesine aýlanyp geler. İlkinci, bunu geçen täzelikde kabul etdiler meclisinde Ukraina. Raşizm Russiýanyň döwlet ideologiýasydyr diýip. Bizde de indi şoňa benzeşräk ýagdaýa gelýär. Biz aslında 2,5 aýdan bäri ýalňyşmasam üstünde tartışıp gurrun edip gelýärdik. Raşizm bar we Russiýanyň 100 ýyllardan bäri dowam edip gelýän bir ideologiýasy. Ýa-ni bir ideologiýa. Ruslar özlerini başga bir milletleri, topraklary bilen, resurslary bilen bile sömürmäni hakly görýärler. Beýlek milletleri özlerinden kiçik görýärler. Gırıp bilýärler, ýok edip bilýärler. Akıllı, içinden ýa-ni düşünjeli gatlaklaryny ýok edip bilýärler öz bähbitleri üçin. Ýani bir jemgyýete dargadyp tozdurup bilýärler. Bir jemgyýetiň ýok bolmagyna sebäp bolup bilýärler. Ýa-ni raşizmiň ýok eden gatykän milletleri, jemgyýetleri bardyr. Entegem ýok etmäne dowam edýändir. Raşizmi, ýa-ni faşizm we beýleki natsizmlerden aýryan taraplary şeýlerek benzeş taraplary bar. O bir iki öz bolşy häsiýetleri batly. Şeýlerek söz
3 minut verilecektir kardeşler. Ses verilişte. 3 minutluk nemeye göre özümüz tayarlan sebäbi öňkü gurrun eden zatlarımız şonu bir gysga edip aýtsaňyz has yerlikli boljak. Kän uzak wagtda çekmezligimiz üçin sözü Merdan kardeşimize berýän. Esenlikler, yurttaşlar. Sesim Awa desselemka. Niştada köp sady bella geçtiň da Merdan. Menem indi şeýle bir Russiýanyň ýani raşizm barada ideologiýasy näli bir düşünje şunu açyk araşdyrdym. Olen kişilerde krepostnoy pravo diýip bir ýagdaý bolar, ýani ýerde bular halky iki bölen. Yani yaşayıcılar ve beyik adamlar, Hudaýa yakın adamlar deyip öz yurdunun içinden bölen. Şimdi şeýle seredýär, şol biziň ýurdam şunlar krepostnoy prava öwren ekenler. Krepostnoy prava döwründe şol kagaza geçirilen. Ýöne şu adyndy, şonuň konstitusiýa diýip ýazýarlar da nähil diýsem suwastyndan hereket edilýär da. Ýani kaçmyz ýaly ahlaky bir ýurdun içinden ahlakly bolan ýani milletçi bolan adamlar aýrylsaň, nirde bir pes derece ahlaksyz adamlar başa getirilip, ýani maňam kinetik dowamlygy bar da. Onuň ahlaksyz adamlar öz halkyny özleri ýigrenýär. Ýuwaş-ýuwaşan doktor bolsun, milisiýasy bolsun, Mehmedi ýani bolsun, öz halkyny özleri genotsidde saklaýarlar. Biziň halkam şonuň ýaly öz nähil diýýän milli bir ýurdy temsil etbiljek adamlaryň köpüsini ýok edilen soň özüniň nemesi pesgör derejesini pesgör görýär. Rus halkynyň näme Türkmen Şuwatky hökümetiniň yani medyada yani televizyonda görkezýänleri diňeşe ortada öwmek bilen ya özlerini öwmek bilen bolansoň bir nähil diýýän şol ýanky islese daşary çykarjak, yani migrasiýa diýip bir gulluk bar da, islemede çykarjak gel. Şonuň ýaly edip raşizm akşam oturdular da öz watandaşyny özüň ýigrenlerini ýaly edip bir adaty ýaşaýjylaryň içinde şöyle düzgün ýöräpdir da. Özüň ýigrenýär, çagaty bolsun, öz watandaşy bolsun, owadaşy bolsun, şol ýani raşizm orsun awraýyny beýik görýär öz watandaşyndan. Şu derejede näme getirýän kaçmyzal ahlaksyz adamlar başa getirilse, bilme maýerle, ilma maýerle, şonuň dowam etip gidýär da. Şöyle gysgara aýtdym. Sağ olun. Sözü Ýeňiş kardeşimize berýän. Sağ olun. Şimdi şu raşizm diýilende, raşizm bize bir täze bir zat däl. Bu öňden bäri, gaty ýerden bäri gelýär. Hatda meniň ýaşdaşlarymyň da, menden ullaryň da dogulmadyndan öňden bäri başlap gelýän zat bolan soň, ýani raşizmyň içinde dogulanymyz üçin, raşizmyň içinde ýaşaýanlyklarymyz üçin ýa-da şo bir toplumyň raşizmyň içinde ýaşaýanlygy üçin bunuň şudugyny ýa-da şu däldigini görüp bilmekligem kynlaşýar, ýani raşizmdyň ýa raşizm däldigini. Ýöne raşizmyň iki sanaky ýüzüni görýän men. Biri görünýän ýüzü, beýleksi de görünmeýän ýüzü. Ýöne görünýän ýüzüm erbet, görünmeýän ýüzü ondan beter erbet. Görünýän ýüzü nämelerden ibaret? Ýani halkyň normal bir adamlaryň görüp bilýän bir ýüzü bar. Bu ýüzü parahorluk, ogurluk, sömürmöklük, yani ähli resursları, baýlykları sömürmöklük ýöne sömürlenýär de, yani Russiýanyň gönümün öz eli bilen özleri gelip däldi, öz içinden
yani şu halkyň, şu toplumun öz içindäki adamlara sömürtmekligi, sömürýänligi, yani şolar alýany ýaly edip görkezmekleri bu bize yani normal bir adamlaryň görüp biljek ýüzü. Bunu sehelse bir synnasa her kim görüp bilýär. Ýöne onu da araşyrdym diýip bilmeýärler diňe öz içindäki adamlaryň özleriniň üstündäki duran prezident diýdi, ýene näme diýdi, şolar sömürýär diýilen at bilen görüp bilýärler, araşyrdym diýip görüp bilmeýärler. İkinji görünmeýän tarap näme? Görünmeýän tarapy ine ýagny pul kazanmak üçin şolar bir zat edýär diýär, ýöne pul kazanmak üçin däldi, ýani halky baskasyny saklamak, ýani görkezmän baskasyny saklaýandygyny da bildirmän saklamaklyk, bilimsiz goýmaklyk üçin edýär. Egerde pul kazanmak isläp halky sömürýän bolsalar, şu wagt ýurtdaşynda halkyň 60 götermi ýurduň daşyna ýene çykjaklar bar, girjekler bar. Egerde pul kazanmak isleýän bolsalar, howa ýollaryny gowy edip gurnap ýa-da özelleşdirýän çok gatnawlaryny gatnadyp pul kazanyp bilerdiler. Ýa-da banklary işledip banklaryň üstüne her aýda da ýurtdaşyndan türkmenleriň Türkmenistana gönderýän pullary 200 milyon dollardan geçýän pul gitýär şeýle seredenimizde Türkmenistana. Banklary işledip şoň üstüne pul kazanyp bilerdiler. Ýöne maksatlar pul kazanmak däl, bu görünmeýän tarapy ýani halky bilimsizleşdirmek, jahillaşdyrmak we soňra özleriniň sömürýändiklerini de bildirmezlik. Bu da bilmeýänligimiziň hem ýani sömürýändigimiz Raşidym tarapyndan ýa Kreml tarapyndan, Ruslar tarapyndan sömürýändigimizi bilmeýänligimiziň hem bir sebäbi biz şunyň içinde dogurluk edil häzirki hereket edip biljek, düşünüp biljek adamlar içinde dogulanyň üçin köp kişilerde görmeklik kynlaşýar. Bunu görkezmek üçin ýöreýär şunu daşyndan görýän adamlaryň çykyp ene şu wagtky biziň alyp barýan mejlisimiz şol roly ýerine ýetirýär. Ýani gördük, şu zatlar görüp bildik we Raşidym tarapyndan şu zatlaryň hemmetiniň edilýändigini we türkmenleriň eli bilen edilýändiklerini şu ýerde mejlisimizde ýurtdaşlarymyza ýani şol sömürülýän bir toplumda aýdyp berýärse, ýansydyp berýär. Şolary aýdaýyn häzirlikçe. Sağ olun. O sözü Parahat kardeşimize berýän. Assalamu alaikum. Hormatly kardeşler. Bizim bilýär ka, nereden? Ýa, gelýär. Ýöne birazrak seslirak, bagtlyrak. Nasıl falan böyle şeyleri tutmasanın hemesini karşılarına korunattılar da o insan yani bağlıyken arkam ağır sömürme için Rusya'nın bir oyun ne tanısak ki tanısak hareketi hareketine yaklaşanların kim şuyumuna çıkıp onu Türkmenistan şeyden profesörler, alimler, Türk bilimmenler bulacak. Çıkacak yani sokakları edin hareketine yok diyenler. Neyim şimdi soru verip diyenler. Bu hareket neye doğru diyenleri hemmesini göreraktan tanışıp bilirdiler. Rasyonu bazı hareketi. Bu zatları yurdumuz içinde otururken bizim içinde otururken yani bilim doktuk. Rusları bize doğan mukadiyyadık. Doğan mukadiyyadık. Bir vakti hem atalanma, bağlanma ve Orstan ziyanilme, Orstan koğuy, Orstan koğuya deyip aycanlarda onlar atalanma yurdu daşa çıkkan görüp bolyarken vakitleri. Yani yurdun içindeyken hiç ne gören yok şu an. Düşünenimizin çıkışını dinleyip görüp analiz edip Ortam son var bir zalim düşmanlarını düşünüp verirler. Yani bu nasıl çıkmadan şunu bilip bulana bakar.
olmasa ben o kıdemine gelmez. Bizler için o para verir, ağırlık dereceli araba maşin çıkanı ya, telefon çıkanı, TV çıkanı, numarını rahat çıkarıp bilen oklar. O için ummadı para verir. Karakter o tecrübe olsa, o çıkaracaklar kon hiç çıkanı. Aşağıya çıkaracak kuran adamların okup, sorulan, okudup, seçimedip, çıkarmadan gerekenlerde. Biz onu gözünde şaşkınlıktan gördük. Yaşlılığımı dinler, internette köp dinler. Şu sebeplerin Türk konstanı içinde internette gıslayanlar. Şunun var Raşid'in alamatı. Raşid'in bu nemeti, güçlü, sütemi. İnternet hem programlar işlettirse o sayede belli olacak da. Bir de çalışacak, görünmeyen tarafı görülecek, yeni şey görülecek. Taraftar için Bununla tarafların Türk halkını basıp gözünü açma hakkı. Gözünü açanların il yoklar. Yani da yurttan çıkmanı mecbur ettiler de. Aynen açıklattım. Kavurun millet. Sağ olun. O sözü Kurban kardeşimize veriyen. Giyeceğiz ildeşler sesim eləyəm mən. Geliyor. Ha. Ya Raşid'in deme demek yani. Bunların hemme hizmetini biz ediptir. Qavunun qoltunu bunları idi. Qarpadan moda bağırlap biz bunlara yükledik. Gece gündüz yatıp bunlara pakta yığdık. Bunları hemme dadı biz bunlar üçün ettik fekinik. En diyeceklerim var şulardan vardı. Hemme dine şulara hizmet edip ettik. Var şu ne çelin evtimden moda qarmadan olsa paktamdan olsa vagona qavunun qovlarını, qarpadan qovlarını, üzümün qovlarını, hemmedanın qovlarını şulara yükleyedik bizler. Dine şulara hizmet ettik var. Men diyeceklerim şulardan var. Sağ olun. Kurban sağ ol. O sözü Mive Gül kardeşimize veriyor. O ses yapıktır eğer gürlep duruyan olsanız. Sesimiz baranok mu ha? Şimdi geldi. Şimdi geldim sesim. Geliyor yani bir uzakraktan geliyor. Şimdi men kulaklığı çıkarayım bir mana. Geliyor mi? Şimdi o 3 minut vaktimiz vardır. Salam kardeşler. Benim şu kardeşlerimiz aytıp geçti. Şu azıcık halkımız var. Bizim topraklarımız 4. yerde duruyor. Dünya boyunca deyip hemme yerde geçiyor. Yöne bizim Türkmen halkımıza hiçbir nemesi bolan yok. Sebep nıha qavun qarpız aytıldı. Nıha hemme zat aytıldı. Yöne bizim neçe sanı ocaklarımız var. O ocakların atları Halmara Dağı, Saparağam aytıp geçti. Birisinde bir Türkmenin adı yok. Hemmesinde Rus atları bilen atlandırılan sebep Türkmenistan'ın hemme yerini 5 karış yağlı olar biliye. Türkmen şu yere yakınlaştıran yok. Şu baylıklarımız imsimeki gidotir, sümürü otirlar. Neçe yıllar, o 1 yıl değil, 2 yıl değil, 30 yıl değil, 40 yıl değil. Şu 100 yıllarca sümürülüp gelen zat son biz doğrudan Türkmen halkı içinden dine Ruslar için yaşaptırız. Bu ömrümüzü dine Ruslar için yer içer. Onlar bizim arkamızdan bay oldu diysem yalan bolmaz. Sebep biz o yerde içinde bolan son gözümüzü açıp o Rusları görüp nemeden son ay Ruslar ona halk zat deyip şunun için hem şu zatlar bilmesin şuların gözü açılmasın deyip bizi planlı olarak çağalarımızı soğatsız koydular. Planlı olarak şu halkın azıcık halktan 5-6 milyon halkın hem yarısını yurt dışına çıkarıp
şu kän bir kelle kaldırmasılar, kän bir bize ediyen işlerimize, alan zatlarımıza kellesini emetmesin deyip bizi bilerek nanın oçurunda durmana mecbur ettiler. Hem mezatımızı kısıkladılar ki şu siyasete gözü açılmasın. Bizim ediyen işlerimiz şular bilmesen öz odunda özleri qoğurulup yöresin deyip. Şimdi men baktım kurtardı mı? 40 sekund var. 40 sekund var olsa cemleyin. Yine şeydi, bizim halkımız yoksa yine Özbekistan var, Kazakistan, Kırgızistan, onlara onçaklı kän bir yüklenip bilen yoklara sebep bizim topraklarımız gerek, o halkımız gerekten. Yine şunu aytayın deydim. Sağ olun. O sözü Parahat kardeşimize veriyen eline kaldırıp dur şu an. Yanlışlık bilen kaldırıptır yani. Ben Tadavat Horok Meclisi Horok öğretimeli kardeşlerime de. Ben düşüncemi aydık geçtim yani. Senin düşünceni de istedim, biletim öyle, Allah'ım öyle. Neyem şun bizi yan kardeşimlerle profesörler, alimler, maşin dörtçü adamlar yani. Teknoloji yani aşağı adamları dördülmedi. Şu an şimdi. Sonra bir hikmet düşüncesine aydık geçti. Doğru bunu. Mava. Sözü Kaan Murat kardeşimize veriyen. Sesimeli mi kimine? Geldi o. Sağ olun. Söz vereniz için. Yani şutayda Parahat kardeşimiz bir aydan doğru sözü var da. Biz yurdun içinde kap şol yaşap yorkak bilmändir Rus imperializminin hükümdarlığının nämedigini. Sebep biz asırlar boyu bir asırdan geçenden sonra yam yüzyıldan aňyry bolýardy. Şu Rus hükümdarlarının buyruğuna kaýyl bolup şolun beren ýanky bir döwümnaňyna kaýyl bolup ýaşan halk. Emma bizde ahli ýerasy ýerisi baýryklamady ine soňky 100 ýyldan gowrak bäri sömürüp gelýärler. Onu ýurdun içinde görmek mümkinçiligi ýokdy. Näme üçin? Biz sebäp bilemzak, biz başga dünýäni görmedik nesiller. Bizim nesilimizden paragyny, bizim enatalymyzdan hiç birisi ýurdun daşyna çykyp, SSR'niň daşyna çykyp, ýa Türkmenistanyň daşyna çykyp azat döwletler gören adamlar däl bizim hiç birimiz. Türkmenistanyň pasportlar 70-nji ýyllarda paýlant başlady. Onun uzal kolhozdan çykan adamlar ýok. Hemmesi şol ýaşan obasyndan aryp gitme haqqy ýok. Eline pasporty bolmansa. Ene şeýdip biz bunu bir hemme taraplaryň sömürülen baýlygymyzam, akıl huşumyzam elimizden ýanky ahli mümkinçiliklerimizden alındy. Onun parahat aýdýar bizde alim näme üçin ýok, bizde ýanky ölümli adamlar ya telefon öndürýän ya maşyn çykaryp biljek adamlar ya injenerler ýokdy. Onu bolmazam sebäp olu gurdan birincine okudylar adamlar etjegen bolsa şolar ýarzady elin urnup geldi. Ýöne şol Sowet hökümetine ýa-da orta hyzmat etjekleri o alimlik derejesem bar. O basan ýerinden professorum çykyp durdy Türkmenistanyň. Dörlü uğurdan, dörlü kardan. Ýöne şolun ählisini üçürende bir tamdyr towluk eden işi ýok peýdaly halkymyza. Ine şonu aýtjak boldum. Bu meselede enne Ors imperiýasy barada aýtmaly bolsa, o bu imperiýa bizim boýnumyza daxylan. Orslaryň taktikasy ýa iş alyp barşy ene bir döwleti basyp alýar, şoň halkyny soňra beýleki döwletler basyp almak üçin urlanýar. Oşun hökmüni ýanky basyp alyjy hökmüni ýa et hökmüni okumagyna birinji şo basyp alynan halklar sürülýär. Hemme geçen uruşlaryň taryhyna şol. Ene ýanky bizim beýik watançylyk diýip atlandyrýan ýanky 2-nji jahan uruşymyzda da şol faşistan garşysyna uruşan söwüşen Ors milleti
on götürümden kendiler. Galan hemmesi şol daş töwerekdäki ozoldurly döwürde orslar tarapyndan basyp alynan hem-de boyun egdirilen halklaryň wekilleri. Şol sany türkmenleri. Ine ikinci bize Sovetname, üçüncü Sovetname ine şuun kun ine Ors imperiyasynyň men federasiýa diýmäni dilim barana imperiýasy, o imperiýa siýasatyny ýöredip oturan döwlet. Ine öz Rus halkyny Moskwadan Leningraddan uğradýandalar esasan şu garak çetlerdäki beýleki milli respublikalyň wekilleri hana şol urusda gyrylýanam şolar. Diýmek, indi bize türkmenlere gezek gelenler. Bizi näme tarapdan ýok edip otylar. Bize hana şol iň esasy zat şu Türkmenistany dolandyrmaga Ors özüne gerek adamlar goýýar. Şoň halkyň saýlan wekilleri oturana Türkmenistan dolandyr. Orsun özü gözüpe oturdan adamları Türkmenistany dolandyryp Türkmenistanyň ähli baýlygyny hana Orsun öňüne döküp otyr. Soňky 32 ýylda edilýän iş şol edilýän işiň netijeden şonu görkezýär. Onu barmakda da sanap görkezse bor faktlary. Ol kyn zatlar. Ýöne indi biz şuň aşagyna nädip çykmaly? Rusizmyň aşagyna biz nädip boşanmaly? Ine şoňa şuň kun tarih bize mümkinçilik berýär. Ine görüp dursaňyz, ine Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözdi. Ukrain halky şuň kun ähli öňkü Sowet respublikalarynyň meselini etmeliýisini şolar edip otyr. Şolar Orsun garşysyna şuň kun ine öz ýanky milli garaşdyrlygyny ýa serhetleriniň bütewligini goramak üçin çykyş edip otyrlar. Uruşup otyrlar, ganyp otyrlar. Soňuna çellem gider olar. Ta ýeňiş gazanýan çal. Indi bize şolar münasip görülle bolupdyr. Indi biz türkmen halky bolup öz hak hukukyna eýe bolmaly, bolmasa ýurt tolup gidýär. Ana şuň goýulan ýemede bardyr sereseňiz bizim habar kanalymyzda Amerikalyň berýän maglumatyna görä Türkmenistanyň ilaty 1 million 5 million aralygynda diýer. Sebäp halkaýdan akdyr bizim näçe ilatymyň galanny gyryp oturdylar bular. Türkmeniň soňuna köwetýärler. Şoňa düşünmegimiz zerur bizim. Sebäp başda Türkmeni nädip boyun egdirdiler. Türkmeniň elinden atyny aldylar, elinden gylyjyny aldylar, elinden tüpeňi bolsa tüpeňi, bäşatary bolsa bäşataryny alyp halkymyzy elinden erkini alyp ejizlige düşürdiler. Ejiz halkyn elmeden boyunu egilgidir, ýüze aşakdyr. Ine onun şu ejiz halky dolandyrmagam ansat şonuň üçin ortlaryň alyp barýan siýasaty ejizde ganymlyk. Ejid diňe türkmenler şu töwerekdäki ähli döwletden hemmesi şu Orsun aşagyny ine Sowet ýyllaryna 73 ýyl, inde 32 ýyl çykylmagan otyr. Ýöne şuň kun tarih bize şu mümkinçiligi berýär, şonan biz dogry ullanmaly. Ýöne Orsiýadyň kimdigini biz dogry dört sözler bilen beýan we aýan etmeli. Şu barmy şu taýda raşyzm şonu bar diýip aýtmagymyz zerur. Hana Ukraina dün özlerinin parlament demesinde oturuşuna karar kabul ettiler. Türk Orsiýady indi raşyzm diýip olaň alyp barýan siýasat raşyzm diýip aýtdylar. Raşyzm bilen faşyzm ikisi deň agramly bolýardy. Men üçin şeýle. Sebäp o faşyzm göni kameralarda ýakan bolsa bular göze görkezmän millionlap adamlar gyryp otyr. Türkmenistanyň genosid halkyň gyrylmagy ene Orsun ýöredýän siýasatynyň bir uçy. Sebäp şu topragyň üstünde ýaşaýan türkmen gerekdär olar. Şu topragyň baýlygy gerek. We şolara hyzmat edýän ene Gurbanoğlu, Niýazow, Olbey şolar ýaly ene halkymyzyň dönükleri bar. Ene şolara ýeterlik. Şolaryň üstü bilen mene baýlyklarymyz sorup otyrlar. Ene şonu aýtjak bolum, sag bolun diňlerim üçin. Sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize berýän. Sağ ol Kemine. Men ilkülek Parahat kardeşimizin sorugyna jogap berjek bolaýyn başardygymdan. Bizde de adamlar yetişýär, Parahat samsagam däl türkmen genetikden mesnalanda hiç bir milletten kem yerimiz ýok. O käýerlerinde üstün düğüm bildirýär.
Onu yurdun daşına çıkan çağlar ya da yurdun daşına doğulan çağlarına mekteplere gidenlerini görünüyor. Yönü biz bir tömürleyen sömürgü yani bir imperial kolonyası. Bu adını doğru koymamız gerek. Sovet demesinde kolonya deyip bilemiz yoktuk. Onun sebepleri var. O da kolonyanın bir büyük köşk tibirəği. İmperiya yani sömürünü dine sen tebiği baylığını sömürünü ok. İnsan resurslun vardır. Bu da baylıktır. Öyle ulu baylıktır. Bunu özüne yetiştiriyendir. Onun özüne ulanayandır. Gerek olsa yurdunu alayandır. Gerek olsa yurdun başına koyup son elüyle edilen zatlardır. Yine bizim Türkmen intelligensiyamız esatik inteligensiyan kaymağı diyeyin Sovet Soyuzu yıkılan son ilki şolar ortada çekilendir. Öyle katıken halk artistlerimiz vardır. Yine de şoňa meňdeş bu topor yani doktorlarımız var. Hemmejesi orçettedir. Şu at orçette giden diaspora demeler vardır. Bu sömürülen devleti yeki orsam değil. Beyleki kim sömürüp bilen olsa yeki devletim değil. Bu şeyle kuruluşlarım edip bilye. Özünü yetiştiriye. Yani adam bir resursu en kımmat, en değerli resurstur. Onu dünyanın neresinden bolonda da tapan yerinden ulanmak gatı peydalılar. Şonu düşünen devletler diyelim mi ya da kuruluşlar diyelim mi gatlaklar diyelim mi onu işte belli derece yeten size bir görünen nemelerini misal getirip vereyim. Türk mektebi deyip bir mektepler, üniversiteler bolanlar Türkmenistan'da. Onu bilýänsiniz hem bäňiz gowy bizim Türkmen dememizden üstündür, gowudur. Bilimem, düzgünem, tertibem. Ýöne şoň aňyrsynda duran güýç, gülen ýerler, nemede FETÖ diýerler, Türkiýede bolun biz o sözi ulanmaly, biz üçin FETÖ nemesi däl. Şu gülen dembesi cemaat ol. O cemaatam ýöne cemaat däl, yani Türk'ün kellesi bilen işleyen cemaat derler. Onun aňyrsynda kimin var, nämen wardygyny wagtda soň doňlar görkezler. Şonu yetiştiren adamlary şu wagt nirede? Türkmenistana aşykýarlyk peýdasy ýokdur şolaň. Özlerini peýdalary bardyr. Gelecekte de peýdalar bolor diýen düşünjäni mene paýlaşyp bilemok. Türkmendirler ýöne yetiştirilende yani beýnisi şu öz nemelerine hemmesi däldir elbette bir bölegi ýene de watançylyk nemelerini ýitirýänlerdirler. Ýöne esasy nemesi formulasy şu resursy ulanmak. Onun dünýäniň her ýerine ulanýandyrlar. Görseň Türk demän gutoran demeler dünýäň islerini künjöňüne şolaň öz sistematyny işleýändir. Aglaba böyle. Bu bir yani bu da bir sömürgüň bir formulasydyr. Yani paragat sana jogap dämçip ýetişen ok diye yetişen bilýär. Ýöne edil Türkmenistanyň içinde bolmasa da şu daşynaky kömekler bilen yetiştirilýär. Ýöne öýler ulanýarlar. Yani sömürýän tarap ulanýarda. Men şu toğra ustayda jemläýin, yani paragada bir düşlükli orýalak diýip nemetdim de. Sonra onu jogap. Sağ olun.
Başka söz almak isteyen var mı? O mana aydılanda raşizm bilen çäkil däl diýä sapara, ýa-ni insan resurs tarapyndan seredilende dürlü demeler, ýa-ni döwletem bolman bilýär diýär bu ýagdaýda. Türkmenistanyň şu wagt açyklary gatykän, şu wagtam däl, ýa-ni köp ýyllardan bäri açygy bar. Bunu ulanyp gelýärler, ulanyp bilen. Ondan soň ýine şu taýdaky ýa-ni gürümlerde geçti, 2-nji madda boýunça raşizm döwre görä aýak uýdurýar, her döwrüň nemesine görä özüni şoňa görä alyp barýar, ýöne netijede ideologiýasy şol bir zat. Ýene ýa-ni Ors padşahsy entek geler gelmez biz ýa-ni Farawyň daş döwreginde ýa pakda ekilip örendigini bilýäs. Suratlar bilen geçenlerde görkezipdik biz Hayratyn ekranda. Yani bularyň maksatlary bir şu, ýa ilk wada insan resursunu ulanyp şu yerli halky ulanyp öz topraklaryna, ýa öz esini özüne ýydirip diýen ýalakrak da netijede de hasıly Orsaýa gidýärdi. Soň ýine bunyň netijesinde de 3-nji madda çykýar, raşizm o düýpli ornaşan, ýa-ni däl ýa 150 ýyl töwereginden bäri gelýär. Ornaşyp. Bunyň işlemeginiň hem esasy nämesi bir gurama hökmünde ýerleşýär, ýa-ni Türkmenistanyň guruluşlaryna şolar emele getirýär, ýa-ni raşizm emele getirýär. Şonuň üçin hem Türkmenistanda görýän guruluşlarymız halk behbitli däl. Men indi şu taýda sözü Muhammed kardeşimize bereyim. Raşizmin ýene bir nemeleriniň biri, men pikirimçe häsiýetleriniň biri şol. Haýsy halka barsa, Türkmen boluplar, özbek boluplar ýa-da başga milletler boluplar, şo taýyň 100 ýyllyk medeniýetini ýok edýär-de, özüniň kişilik nemesini ýa-da şo halka degişli bir şahsiýet nemesini, şahsiýetliligini ýok edýär. Häzirki döwürde bir halk görüldi, ýa-ni halkyň arasynda şol öňe çykýan bir gatlaklar bar-da, sosial media üstünlikleri bolsun ýa-da şu wagtky raşizmyň dolandyryp oturan hökümetiniň hyzmatkarlary bolsun, şolaryň üstünlikleri şolarda aglaba böleginde şol orta meňdejek bolýandyr ýa-da sunuw dişgärleri hindi meňdejek bolýandyr ýa-da ýa-ni din gatlaklary araba meňdejek bolýar, her kim öz tarapyna çekýär bir halky. Özüm şol ýöneköy halkyň üstünde işlenýär şu wagtlar hemmesi. Ol ýokarky gatlak diýip ýa-ni häkimet gatlagynda hyzmat edýänler ýa köpsi ýa-ni köp gawat gelýär, köp gawat gelýär. Orsça urulacak bolýarlar, ýa-ni orsçalaryny kärlenýärler. Neme diýip hasap edýär, öz medeniýetini ýitirýär, öz şahsiýetligini ýitirýär. Şol haýsy medeniýet diýilýär da haýsy bir neme agar bassa, şo tarapy ýöneljek bolýarlar, özüni ýitirýärler. Özüne türkçe öz sözü var da, aslı diýip alsak, şu aslını ýitirýärler da. Şu raşizmyň esas nemesiniň biri şol, täsir meýdany. Ondan da şaranmaýan ýaly özüňde sen medeniýet bolmasa ýa-da öz medeniýetini ýitiren biri özüni başga bir medeniýet gözleýär, has bir täsirli medeniýet. Şoňa meňdejek bolýar, men pikirimçe iň agar täsirleriniň biri şomy kalýan raşizm. Häzirlikçe şu, sag bolun. Sağ olun.
Sapar kardeşimize berýän, elini aldyryp durýaly ýalňyşmasam. Sağ ol Kebine. Ben Muhammed'in Aydan pikrinin üstünü biraz yetireyin. Gatı o pikir aytdy. Biz bir yerin kolonyasydygymyzy bilmediligimiz üçin biz elmide ama mertebesiz edilen formada akbir millet ýalak özümüzi duydurýarlar da. Bunu siz belki de içinde olan görüp bilen dälsiňiz. Ben daşyna kän olan daşyndan gaty görnýärdi. Size elementar zatlary hal bereyin. Türkmenistan'ın televizyonundan, o merkezi televizyonundan habarlar berýändirler. Şu habarlarda yankı ýokary wezipeli Türkmenistan jemgyýetiniň ýokarky gatlary diýilip atlandyryp biljek gatlaryň adamlary yankı prezidentiň öňünde eğilip salam berýändirler. O eğilip götüjekler ýyda diýendirler. Ýene de şoňa meňdeş yankı el gök bloknotly bir zatlar ýazýandyr, ýüzlerine aşağı bakyp. Şu zatda näme üçin edilýändir öýdýän. Bu demesi tanasan başga da nemeler kändir. Men ýöne gysga bolarýarlyk şu bir tanak mysal neme deýin. Şu hiç da gerek geldigini bizim medeniyetimiz bilen hiç yerde hiç wagt o kesýän ýeriň ýokdugyny o ödem medeniyetimiz üçin başka da üçin şu dadyň büyüğünden gerek geldigini çağa da bilýär. Ýöne şunu 30 ýyllap dowam etdirýändirler. Bu näme görkezýär ýa? Ine sizin iň ýokarky gatlaňyz şular edik. Siz dağı nämejik diýilýär. Sizin büyüğünden mertebeňiz ýok. Araňyzda namysyňyz hiç tadyňyz ýok. Siz özüňiz üçin göreşibem bilmeýäňiz, bilmelem däl diýilen mesajy jemgyýetiň beýnine oturdýarlar. Buňa toplum mühendisliği diýilýändir. Şunu 30 ýyl edik gelýär. Bir Türkmen şunu näme üçin edilýär diýilip düýüpli ortaga çykaran nokta. Sizin gulluňyzyň düýüp tebebi şu telewizordan görkezýärler. Onuň sizin iň ýokarky iň beýik döwlet guruluşuny bardyr. Halk maslahat diýip. Şu taýdaky oturan sansyz, sakally, nemeli, nadan, hiç da düşünmeýän toplumy size imaj hökmüni görkezýändirler. Bu näme üçin edýärler? Siz samsyk diýerler. Sizin hiç wagt kanunuňyz, düzgünüňiz, mertebeňiz bolmaly däl size ıglan edýärler. Siz şonu görüp bilen yok. Bizim Türkmen jemgyýetimiz jemgyýet bolmadygyny demesi şol. Şol adamlarda ne bilim madygyny, ne towodun madygyny, ne düşünjäň madygyny bilmeýän adam ýok şollarda. Hiç zat bolmajakdygyny, bol bilmejekdigini Türkmen jemgyýeti bilýär. Bu şonu hem tezini çykaran ok. Ýani Raşidimiň kän nemeleri vardır, protokolları vardır. Şu atlara üns verin. Şu atlar sizi hiç daha düşünmez ýalak, ýöne gerip görün mal ýalak edilýändir. Aeroportda giýeňizde, çykaňyzda mertebeňizi näme üçin depelýärler? Böyle bilgeçin edilýändir, ýörüýt edilýändir. Bir adamyň mertebesi iň uly derecedir. Konstitusiýalar köp Germaniýa konstitusiýasyny okap görüň. Adamyň mertebesi iň gymmatly, iň beýik zatdyr. Onu her ädimde depelýärler. Ödem Ähli Türkmenen terede oturandy şoňa gözüm ýandyr. Sizi giden bir sürü
neme öwürüpdirler da. Böyle 150 yılın içinde öwürüp bolýan. Bu ýaka türkmenler üçin de işlerler. Özbeklerim şeyledir, Garaklarım şeyledir, beýlek milletlerim şeyleräkdir. Ýöne ýagdaýyna görä diýendirler. Olar näçe götürýän bolsa üstüne mindirýändirler. Götürmeýän bolsa seyrap bolýandyrlar. Ben şu zatlara aýdaýyn dedim, sag bolun. Sağ ol. O sözü Muhammed kardeşimize geçirýän. Sağ olun. Şu geçen Harmurada olan Sapara gepleşiklerin birinde, onka gepleşiklerin birinde aytdy da şu cemiyetin düşünce uruluşunu formiraba diyen, şekillendiren bir atlak var da o atlak bizim şolyankı esasy sunma işgärleri ya da dini vekiller ya da şoňa menler ýankyýaly halkyň düşünjesini, düşünce guruluşunu şekillendiren o atlak var da şo atlagam özlerini hyzmatkar edip goýupdyrlar, ýanky rasizm. Şolaň üstüne edýärler. Halk önünde, yani häzirki döwrüň içine sosial mediýany moşup bilýär. Yani artist diýip örne atlandyrýan nemeler bar da mene şahsen Massarowa diýen olara, yani şu öňkü köni döwürlerde, taryhy döwürlerde paşalaryň öňünde özlerini her şekilden şekile sokup paşany güldürmäne çalışýan Massarowalar, ne şolar häzir jemgyýetiň aň düşünjesini şekillendirýär. Yani şundan bir hakyky manida ilmi, bilmi derejede bolsun ýa-da bir köpçüligiň düşünjesine gowy täsir edebilecek derejedäki bir çykyşlary seredilýän sanyny görýär. Biram ýanky Massarowaryň çykyşlarynyň sanyny görýär bolýar. Arasında esselerce tapawut var da şeýle şu taýlarda görüp bolýar şonu. Şol ýanky sunwat gatlagy din wekilleri, men ýanky ministrleri ýene hasaba da maljak olaň ýagdaý düşünikli. Ýöne şol öz başdak zehini bilen ýa-da tebiği zehini bilen bir zat öndürüp halk köpçüligine hüzürläp biljek gatlamyýar. Häzirki döwürde hem uly höwes bilen pikir edýän, şora şizme hyzmat edýär häzir Türkmenistan. Şunu aýtjakmyn, sağ ol. Sağ ol. Yine ýanky we öňkü edilen gurumlaryň demesinde Türkmenistandaky ähli guruluş o wagtyň geçmegi bilen raşizm eline geçipdir. Endi wagtyň geçmegi bilen diýende ýa aýtdyk 150 ýyly ýa-da 150 ýyl töwerek wagty öz için alýar. Ýa-ni soňky 30 ýylda ýa başgaça işleýär döwürler bar, ýa-ni her döwre görä özüne da aýratyn alyp barýar diýdik. Misal üçin ak padşah döwrü bar, ondan soň gyzyl kommunistler döwrü bar, indi häzir günümüziň gara Putinizm döwrü bar. Putinizm döwründe de ine şeýle has zalimlik bilen alyp barýarlar uzakda bolan üçin. Sebäbi ýa-ni Muhammed kardeşimiz aýtdy, ejiz edip saklajak bolýarlar diýip şu ruhuny özüne hawa döwýärler. Onuň netije ýa-ni onuň hem sebäbi şol uzakda bolmagy bolup biler. Ýa-ni öňki ýaly ine bir Sovet we bileleşiginiň bir parçasy hökmünde däl, düýünden aýratyn we bir tarap garaşsyz ýene näme diýip formada görkezlýär. Şonuň üçin hem hiç bir şekilde uzaklaştırmaly däl. Her bir Türkmenistanyň içindäki gurama, her bir şu guramada işleýän adam bilip ýa-da bilmän, düşünüp ýa-da düşünmän şu raşizmiň ýerine ýetirjisi bolmaly. Şonuň üçin hem ähli guruluşlary bir şekilde ele geçirmelidir. Ýene şona Türkmenistanyň içinde başarypdyrlar. Molimlarından tutun da bunun hemmesine deyip aýtjak däl, molimlaryň içinden anyp bilýänlerimiz gatykän her mektepde aýratyn tipde molimler bar, ýani
şol gorkyny, ýalňyş urukdurmagy birazrak ýa-ni üýtgeşikräk okuwçy bolsa şonuň üýtgeşikligini bildirip duran muallimler bar. Ýa-ni içäli muallimleri diýilen ýa. O muallimlerden tut doktorlaryna çelle, polisiýasyndan prezidentine çelle hemmejesi bilip ýa-da bilmä raşizme hyzmat edýärler. Onuň netijesinde de halkyň garşysyna hereket etmeli bolýarlar. Sebäbi raşizmiň isleýäni şol, halk ejiz galmaly, özüne göwnü ýetmeli däl, ruhy, awraýy döwük bolmaly. Ve bunu dövmek üçin hem ýene-de Türkmenistanyň içindäki adamlary ýa-ni raşizmi bilip ýa-da bilmän hyzmat edýänler ulanýarlar. Bunun hemme zadynyň netijesinde Russiýa peýdaly iş etdikleri bolýar. Şolaryň. Bulam gaty uly bir jenaýetdir. Hiç bir ýurtda günümüziň 20-nji asyrdan başlap modern döwletleriň hiç birinde başga bir döwlete hyzmat edýän ýeri ýokdur. Iň ýaňky agyr jeza berilýändir we jezalaryň ýaňky iň agyr görünüşem köplenç gabat gelýän ölüm jezasy. Biz bilýäs buna. Ömür boýu tutsa ýa-da ölüm jezasy hökmünde bellenen bütün dünýäniň umumuna seredende. Şeýle bir ýagdaý bar. Netijede biz bu maddalar üçin ses berilişe ederiz. Ýöne ses berilişe gitmezden öňürde ýene bir gezek söz almak isleýänler bolsa söz alyp bilir. Başka söz almak isleýän ýok görünüşe göre. Onda kardeşler bugün raşizm baradaky jemleji ýöneşimizde sanalan 5 madda boýunça ses berilişi gideriz. Raşizm boýunça jemleji ýöneşimizde okulan 5 maddanyň kabul edýäňizmi? Kabul edýän bolsaňyz eliňizi galdyryp bilersiňiz. Elimiz düşürüp bilersiňiz. Hemme kim elini düşürsün. Hemme kim elini düşürsün. Raşizm barada jemleji ýöňakda geçen 5 maddany kabul etmän garşy çykan barmy? Saklanan barmy? Sağ olun. Bugünkü ýygnamyz jemlendi. Raşizm baradaky jemleji ýygnamyz bugün tamamlandy. Kardeşler, başka da goşmak, aýtmak isleýän zatyňyz bolsa, iň soňky nemede aýdyp bilersiňiz. Eğer yok olsa da bugünkü oturuşu ýygnaýas ve yapıp hasap edýäs. Sağ olun. Ýygnaşymyz jemlendi.
indiki ýygnaşykda görüşýänçäk.